Türkmenistany öňürleýän kunji ýagyna bolan isleg barha artýar. Dünýäde sagdyn iýmitlenmäge we tebiği önümlere bolan gyzyklanmanyň artmagy bilen kunji ýagy hem barha meşhur bolýar. Türkmenistanda kunjiden öňürleýän ýaga bolan isleg ýokurlanýar. Kunji ýagynyň düzüminde A, Y we B topornyň vitaminleri, şeýle hem kalsi, magni, fosfor we sink ýaly minerallar bar. Kunji ýagy diňe aşganada däl, kosmetologiýada hem ulanylýar. Ol derini nemlendirmäge, saçyň köklerini berkitmäge we öýjükleriň täzelenmegine ýardam edýär. Kunji ýagynyň ýene bir artykmaçlygy dogry şertlerde saklanylanna onuň uzak wagtlap öz gymmatly häsiýetlerini ýitirmän saklamagydyr. Döwlet tarapyndan berilýän gollawyň we telekeçileriň işen gatnaşmagynyň netijesinde kunji önümçiliginiň ösdürilmegi Türkmenistanyň sagdyn we ekologiýa taýdan arasy önümleriň halkara bazarynyň ornuny hassa berkitmegine mümkinçilik berýär. Sizi dünýäniň hem de ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklanýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň bize agda bolmakly hem unutmaň.